Be. Aslında men möjekden korkamak. Çınım etsem yeňerin. Ýöne bir tokoyda ýaşap dawalaş börsek bıykarda gowy delle. Şoň üçinem golaýyna görünmeýänim gowy diýip şo gaçyp ýörnä. Dogry aýdýaň, seňem şondan kem ýeriň ýoklu. Şonuň bilen aýdýan gerek. Hawa. Howundagy bir möjek kowup goýberdim. Gaýdyp gelme şu tewerege diýdim. Olam näme? Menden gorkup bor diýip ýerine gaýdyp berdi. Ýenteň wagtyny gaýtdy, ýoksa işini görjekdim. Be, möjek geldimi? Ýokla möjek däl, bu garynja dostumuz. Ya möjegim bolsa gorkup barýan ýerimiz ýokdur. Yer garynja dost, sen bu ýerlerde näme işläp ýörsiň? Ya senin möjegi özleýänmi? Yok, mena doğrusu oturup halis ýadadım. Bir işin başını tutaýmasak. Tomuz tepesi gaýnamadın, gaşgadan gaýnama diýipdirler. Gaşda arkaýyn bolar ýaly, bir zatjaga diýen aýmasam. Gowy pikir edipsiň. Bile geçi bilen günüzin gurrun edýäs. Dogrusy geçi gurulýa, menem diňleýän. Ay näme? Menem dogrymy aýdýan. Ondan arasynda şey diýip gurlaşyp durmaly. Ýoksa içime gysýa. Aslyna geçi, senem garynjadan öwren. Gışta iýmäge bir zatlar ýygyna. Gep haçanam bolsa tapylarla. Hawa, dogry aýdýan boly ýöne, ay hawa da bir alaç bolar da. Men kelläme bir pikir geldi. Aýtgany, näme pikir? Men kelläme gelmedik pikir saňa geleýdimi? Peh, gen galaýmaly. Gelin 3 bolup buğday ekeliň. Iň soňunda da hemme zady deňje paýlaşarys. Gışda iýjegime aňry başy bilen ýeter. Dogry diýen, aty goý bolar. Ýerbet pikir edel. Häzirden üýşüp duran samanlar gözeňime gelip gitdi. Göle bilýärdim, sende gömülüp ýatan zehini bardymy. Ýerin, derrew işe başladyň. Ýürüm. Şerime erbetdäl. Nähil görýäňiz? Be. Hiç nenem däl. Toprağa gowa meňdiýe. Onu näme işe başla verelimmi? Hany durun? Tilki, sen haçan geldiň? Armaňda bärläpsiňizle. Bir de güýmemi? Biz berde ekin ekjek bolýar. Şeýdibem özleyjek dugdymyda işläp halal gazanjak bolýar. Tilki vay, başa urun ýok bolsa, biz işimiz bilen boluberjek. Diýmek, siz ekin ekjek bolýaňyz. Hawa. Gowy pikirlendiňizmi? Ýok, pikirlenmedik. Sen işi bilen bolsaň, bizem işläýsek. Bu mellek yer, men atamyň atasyndan miras galanyny aýtmanmydym. Ya aýdanam bolsam unutduňuzmy? Ya da meni äskermejek bolýaňyzmy? Bu tokoy hemmemiz üçin deň ahry. Beýle zat bolup bilmez. Bir ekine gelmesege miras yer öz ýadyňa da düşüp baranokdurla gardaş. Ya yine täze hok golan uğruna çıkan bolsaňa bilmedim. Yer bolýa. Belki sen aýdýanyňda da jan bardyr. Yeri sen näme isleýäň? Aýlap durmady, gönüle baýsana. Tilkijan, iş etjek diýäými? Gözlegermi, näme? Wärdi gönläp gönlümiz ýal zat ýoklu. Eýýäm aňansyňyz. Bir ýere menem şäher geçseňiz, arkaýyn ekip bilersiňiz. O nähili? Girdenejik. Gulaňa ýakma döýdän. Saňa düşündirip aýdaýyn. Hatyl 3'e däldi, 4'e bölersiňiz. Ýene düşünükli yer barmy, garynja bay? Bar. Yine bir gezek düşündiräýsene. Yer bolýa. Ýöne bir şert bilen. Ähli şertiňize taýyn. Meni goşsaňyz bolýar. Onu kulaňy mundan beter açyp diňle. Ähli işi biz bilen deňje işlärsiň. İşden gaçmak ýokdur. Ýokly Halipa, diýäniň näme? Men haça nirde işden açypdyryn. Yer bolýada. İşe başlalyň munna. Hasylymyz bol bolmak üçin
Täze tohum gerek boljak. Ön koňşymyzda bolmaly. Biraz garaşyn getireýin. Hüýje bolýa ekibiýsen. Maňlay derin dökebiýsen diýýärler. Garynja, saňa saman geregem däldirler. Yok, saman ikiniz bölüşün. Han hada tilki elýä, inni näme bahany tapyrka. Oho, daýhanlar. Harmanyňyza bereket. Men gelim degen bildirýä. Hasyl gaty köp bolupdyr. Maňa köprek berersiňiz-de. Tilki, sen bize işleyecek diýip söz berdiň. Özüňem gaçyp gitdiň. Saňa paý ýok. Senin gowsy bizden soň ýeki balaýsana. Eliňe bereketli bolsa, mondanam köp bolar. Tilki, nädip biziň paýymyza göz dikip bilýär? Düşünmedikler üçin gaýtadan aýdýan. Bu ýer meň mamamyň mamasynyň mellek ýeri. Onu maňa miras goýupdy. Yok, unutmadık. Sen unutan olayma. Sen bize ilki atamın atasının yeri diýipdiň ha. Yer bolýada. Bir şertim var. Şoňa haýyl bolsaňyz, harmany gözdik men. Aýtgany, Aýdy ber. Yeňilseňiz, hasylyň ähliti menki bolar. Aýtda aýtjak bolsaň. Onu ünseriň. Şu ýerden ilerki töňňäň ýanyna kim ilki barsa, harman şonky bolar. Menden salasynyňda ýokdurlar. Iň owsy harman menek däýinli. Hemmäňde köp sag bolun. Ay mekirje diýsenim. Bu diýäniň erteklerde bolýa. nädip barsagan bolýarmy? Isleseň uçup baray. Yer bolýar. Men taýyn. Garynja, kelläň yerindemi? Hiç biz yetip bilmejegimiz görünüp dura. Görýän ol iň merdiňiz garynja öýtýän. Bolýada, ılgaly. Borda onna. Taýyn bolluk. Bir, iki, üç. Vay cecan, nene başım aylanýar. Geçi ölüň alyp çık, gayrat et. Vay! Ne demek? Harman menki. Asy denler gitti. Bugün geler mi kabular? Tilki dost, tere sap bol. Oy, sen alsan gelin garynja? Geldim däni. Göreň okmy? Üstüne de, üstümde oturjak bolmaň näme? Ya utulanyň boyuna alasyň gelen okmy? Garynja, kutlu olsun, bereket bersin. Samanından bize de yetirersin de. Elbetde. Tilki dost, sen yeňilliň, kıýlanma. Ýöne biz özüň ýaly bolmaly. Inni kime usum sen ekin ekseň, biz sana kömek ederiz. Ay, yeri bolýada. Häzirlikçe harmany garynja beräýeli. Hawa.
Bereket bersin karınca dost. Sağ olun. Hasırla üçümizin maňlaý derimiz bar. Gelin onu gün üçe bölelim. Samanları bolsa ikiňiz bölüşäýin. Sağ ol karınca dost. Zähmetimizi puja çakarmanyň üçin. Dogry aýdýan geçi. Sağ ol garynja dost. Bir derege işländir söýdüm, gynanypdym dogrusy. Halal gazancın gitjek yeri yok. Alada etme geçi. Ýöne ýerden diýmändirler. Hileli işten hayır gelmez. Tilkem goý taman halaýsyn islese. Tilki ay tilki. Mikirlik etdiň ilki. Ýöne abraý deregine bollum sen ýyle gülki. Göle dost, bula senki. Geçe dost, bulam senki. Ine, bularam menki. Saňa zat ýokdur tilki. Allamadyk bolsadyň, paýyň alardyň belki. Şoň üçinem günäni özüňden göräýilki.